Öýe girip düşündirmeli, oşalara aýtmaly, oşo öý islah bolmaly. Oşo ergileyde kime var aýtmaly şu gürrüňler. Hiç kime de eşitdiren akla, şo düşünen narahatçylyk bilen bar ýa-da. Ya müteessifana az adamın içinde de bolsa 30-40 ýaşynda ulukun dinana bolýa. 30-40 ýaşynda, 30 ýaşga ýetdi. Häzirde bir märike barsa, ýasa barsa da hatta. Ýas aýada barsa. Ya toyu varsa da bir gariprak, ijidrak, fakirrak, ya yüzü gelişiksizrak, ya eginmaş gelişiksizrak bolsa, şol adam ýanyk boýdurşyň, hay durup gülüşüp şol maskara etýärdi. Hay şol gülüp maskara etýärdi. Ýoksa ýaş 30 ýaşyndaky dinany bitir ulukon adam bolma bolýardy. İlgünün içinde halka terbiyet berip duran adam bolmaly bolýardy. Ya hatta azbes eginmaşyna ýüzüne ähemiyet beripdir. Bir adamın ya bir dinanyň aýagyna ýüzüne aýp ba bolsa, şonu maskara etip gülüşýärdi. Der sureti ki Allah'a gülüpdi, Hudaý maskara etdi, şon Hudaý şoňa şo nakşy berdi rahim. Luqman-ı Hakim, eşitensiniz Luqman-ı Hakim dip. Luqman-ı Hakim bitir gelişikli adam miştika ey cemaat. Luqman ve laqad atayna Luqmanal hikme. Hudaý aýtýar men Luqman-ı Hakim etdim diye. Ve laqad atayna Luqmanal hikme. Luqman'ı men hakim etdim diye Hudaý Taala. Luqman dımlara gelişikli adam miştikda öyle. Adamlaryň bir towar gülüşdirle, "O, Luqman Hakim sen näp gelişikdirmişdik" diýipdirle. O da hakim adam da. Siz maňa ulýaňyzmy ýa? Men nakşa ulýaňyzmy ýa? Nakkaş bolan Allah'a ulýaňyzmy siz diýipdir. Men özüm mejeremak ki öz suratymy Allah berdi bir suraty diýipdir. Ma Allah verdi bir suraty diýipdir. Ine men eginmaşym owadalajak, hamany bir erheleýiň dawasy ýa bir ahuny ıqtiraz etýän zady. Ahuny näme diýip ıqtiraz etmeli? Kıyamet gün Hudaýyň menen kepleşdi ay. Näme beni şeýtdiň diýip Hudaýdan näme jogap eşitýän? Kur'an ma, din ma, hamany aýdýan zady şi näme eginmaşlary bijirip haklyşyny aýdýan. Meselen şu azim märkan içinde men şu gurrun agzamalla da ulu qorak gurrunlar etmella. Emma yo agzamaly bolupdyr, bir jamiň derji bolup barýar. Bir zindigiyle musunna darga barýar. Näjirek er hele nikah içine girinden sonra şu üstüne açılışı oty. Onda bir ulukon hamany bir adam şu gurrun näme gerek diýip jamiň derji we işi ýok. Näme gerek diýip oturan ýerine aýdy. Halkyň sirrini eşitsin, gelin oğlullaň gyzlaň derdini eşitsin. Gör Resulullah aleyhissalatu vesselam bize zatlar ilm kabul etmeýärdi. Resulullah aleyhissalatu vesselam şekefe aýdypdyr da, bir magrur evin maşyna alanyp ýürüp barýan adam yer çekipdir, o ta kıyamata çeli, bolýa bolupdyr. Bu zamanda näme bolmaýar ondan. Ey cemaatlar, ey musulmanlar. 15 ýyl 20 ýyl mundan ozal. 10 ýyldan aňyrda hey ora gow bilýänsiňiz, bir geliller wady şäherliň içinde. Bir geliller wady, bir gyýylar wady, bir erk adamlar wady, öz şäherlerimiň içinde. Azbes evin maşyna özüne näme qadyp xiyaballarda ýörýärdi, hiç kim bilen salamlaşmardy. Hiç kim bilen raftamet etmerdi. Hiç kim märkede innemezdi. Hiç kim bilen salamlaşmalarla dogry. Bir adam salam mefidi doğru almaýardy. Döwürde aýlanýardy abi, 10 ýyl, 15 ýyl geçýär, zindigi uzaklaşýar, zindigi gidýär. Emma şumahal şun kun, hamana şumal jymgowun akşam şebeşemmedi. Şumahal şol adamlary wa bilýänsiňiz, görýänsiňiz, bigat bir horlukda, bigat zilletde, bigat bir betbahtçylykda, bigadir derdin içinde günni geçirip be, şu yere sokulan adamdan farkı ýok da şunu gezip berşin. Şol adam bilkim şu ürün, şu denana, şol adam bilkim size bit bolwati bir gün kuluğuna barsın naşın. Şol adam ma şu ürünler eşitse va, heyran galar şoň men ýüregimde turan ya Allah şol adamı. Şu öz ýandan özü häzir de halka belletmeýär, muazzep bolup ýaşap durullygyny. Emma öz ýandan öz titrep, hothory edip özüni iýip, miriz bolup, hemme kişiden narahat,
Özünden narahat, Hudaýdan narahat, märkeden narahat, özü hutxur ýetip ýaşap geçipdi. Öz fikri, öz bernamasy bilen bir forum häzirde bar ýa-da. Belkim şu gurrunlyk gulagyna baryp da, bey dinni de biziri gurrun bamyşdyk. Yılın gıyrıla var. 10 yıl, 15 yıl geçiye yuvaş zerbe ip başlayada. Önkü hünerini çıkaracak bolyada, inne halk da bilye, öz de bilye. Önkü hünerini çıkarıp bilen akta hıyabarlarda. Önkü tekebbürlük bernamelerini yürütüp başaran akta. On bir guşede ya oturmalı, öz etinip, ya şu duruşunu ülkütmeli, ya belkim ülmeke tövbe nesip etsin. Halka ihtiram nesip etsin. İnsanları tıylamak nesip etsin. Özünü ne mukadimliklik onun vücudundan çıksın. Belkim dünyadan geçmeke özünü tanıyısın. Özünü tanan Hudaýy tanıyır deyiptirler. Hudaýy tanıyan özünü tanıyır deyiptirler. Heyf ki